Türkmen halkynyň milli lideri Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen duşdy. Duşukda iki ýurduň arasyna hem taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we geljekki ugurlary giň işleýän ara alyp maslahatlaşyldy. Xi Jinping Gurbangul Berdimuhammedowy we döwlet başçylaryny yetip gelýän Nowruz bayramy bilen gutlap, Xitay täze ýylynyň soňky gününiň bu bayram bilen gawat gelmeginiň aýratyn many mazmuny eýedigini aýtdy. Duşugyň dowamyna taraplar Birleşen Milletler Guramasynyň hemde Merkezi Aziýa Xitay formatynyň çäklerini tagallalaryň utgoşdurylýanlygyny belledi. Milli lider duşugyň dowamyny Prezident Serdar Berdimuhammedowyň Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e özü üçin amatly wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge iýeren çakylyk hatyny gowşurdy. Gepleşikleriň ahyryny taraplar taryhy beýik ýüpek ýoluny esaslanýan dostlukly gatnaşyklaryň iki halkyň bähwidini mundan meýläkde ösdüriljekdigini anam bildirdi. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly unutma.